Salam mehman tomoşaçylar, kemmeňiz mawy ekranyň öňünde hoş gördük. Bugün Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan TV YouTube kanalyna siziň bir hepdelap garaşyp tomoşa edýän gepleşiňiz Atawatan ýyllary ýene-de siz bilen. Men Pelwan Muhyip. Biziň gepleşigimiziň bugünkü mihmany Golaýda ol mihman Şafir paýyna münasip bolly Türkmenistanyň at gazanany artisti diýen adam münasip bolly. Biziň söýgüli aýdymsy dostumyz Arat Gormat. Merhaba dinleyijiler, men şu Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan ýyllary gepleşigine gatnaşdym. Şeýle täsirli boldy, hedel boldy, hemmeňize maslahat görün, gyzykly boldy, tomoşa ediň, baha beriň, janyňyz sag bolsun. Aratsan hoş gördük. Sag bolun, hoş bulduk. Geleniňe, wagt aýranyňa, şu işlengden, öý aladalaryndan, toýlaryndan, umuman syomka prosesi aýdym şin günüň nähili başarylykda geçýän biz bilýär. Wagt aýryp geleniňe minnetdar. Sag bol, Pelwanjan. Ilki bilen şu gepleşige näçe bolady aýtjak. Ştaýyn doljaly şu gepleşige gelmegimin sebäbi kakam ustayda men şu gepleşikde bolmamy arzu edipdi kakam. Edipdi däl etdi kakam. Ondan soň üçin berde gizli zat yok. Şoň üçin ikimiz sirarlaşdyk. Şoň üçin näçe gepleşige geldim beýenip geldim şu gepleşige gelenmi men beýenýän. Ýene bir kakamyň bir durmuşumda bir buýran işlerinden birini bitirdigim diýip hasap edýänim. Bagana, bolsun. Kakana köp talamaýdam üçin Atawatan Türkmenistanyň adyndan ullu kan talanýarlar. Jan sag bolsun. Sag bol. Indi başlaýapmyna? Başlaýar. Gepleşiň başynda adatda ýaly mehmanymyzyň bir şähdiňi açyk bolmak üçin biz onu sowgat bilen degenler ýa. Sag bol. Atawatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atawatan Türkmenistan.com adly internet saýty bar. Habarlaryň ilkinji paýlaşylýan ýeri we wagtyny beýdar geçirmek üçin iň gowy maglumat gelmedi. Siziň ömrüň bir günjejigini beýlemek üçin. Şeýle-de Adatçan makul hyzmat terjime merkezi ýurdumyzda Türkmenistana resmi namalyň terjimetinde iň professionalyň bir hasaplaýa Google Play Market'da da makul sözle bolanma ýapyň çykarmak. Sag bol. Başsyna. Sag bol. Taňratjan. Sag bol. Sowatlaryňyza minnetdar. Adat, gepleşiň başynda. Sen men kiçi wagtymdan bäri bar. Beýdimek bilen men sen garradyň diýmek isleýär. Özüň hakynda, doglan ýylyň hakynda bir 500 sözde gytgaçyk maglumatam hem muşdaklar üçin, hem tamaşaçylar üçin. Men Mar welaýatynyň Wekil Bader etrafynyň mekan geňişliginde 1985-nji ýylda dogulum. Maşgalada 4 doglan, 3 gyýyp, ejem ýok, kakam. Özüm öýlenen körpesi kakam körpesi. Mektep, bilim. Mektep şu Wekil Bader etrafynyň mekan geňişlikde 9-njy orta mektep. Ondan soň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna geldim. 10-njy ýylda. 17-nji ýylda geldim. Ondan 16-njy ýylda da tamamladım. Gaty gowy kaptyň öýdýän ýerden çykartdyň. Sağ bolsun. İşiňde karýeraňda deň üstünlik. Adat näme täzelik bolar? Iň ul täzelik bize ýam-ýam gepleşiň başynda boşladyk. Golaýda Türkmenistanyň at gazanan artisti atly bir Şafir paýyna münasip bolan iň bir köpleriň arzu edýän adamlar. İnşallah bize de Hudaý ýetirsin şolady ýetmek, şol bayragy almak. Şuň bilen hem tomoşaçylaryň adyndan gutlaýan, mübarekleýän. Näme işleýän bolar? Näme täzelik? Bunlarna ýakynda bir bayramlanmazken bugün 20-de Nowruz bayramy. Türkmen milli Nowruz bayramy dowam edipdir. Ondan geçen 8-nji martda täze aýdymlar ýazdyk enelerimiz, enanlarymız barada. Olardan bar ondan ýene gelecekde şu wagt Ataşmaýew sadan işleýär. Bir şu ýaşlar üçin etjek işimiz aýtjak bolýar. Ataşmaýew sadan işläp bolly. Golasyny adynam goýduk. Ondan Azat Orazow, ýa-da Mahmudow. Men 3 ýol studiýada portadyňyzy gördüm men. Edile, şonda gytgaçyk. Häzir bunu asapda ýerleşdirer, şu wideony mende bar şu video bolmaly. Üstünlük. Sag bolun. Nähil janrda aýdym? Hayalmy ýa ritmişnimi? Ritmişni. Tant üçin. Tant üçin, tant üçin. Ondan bir men umum aýdymlamda bar bir hemme kişem diýär. Men bilemok şonu nämeden bolýar. Ma biz traýdym ýazyp berýär, çaltaýdym ýazyp berýärler ha. Indi şol günlaýdym ýazyp berýär diýip mysal üçin kim bir muzykantyň ýanyna baryp haýyş edýän ýazyp berýär. Şol gün şol golasyny öz goýup berýär-de, indi hinglenip näşe.
Men aytdan o giynaşlı oluyor. men düşün köp kişi yani düşünemok yani men bilemok so iň şartlıkla yani men sıravna gammayn ýaly oluyor. Men bilemok so nämeden oluyor. Bol ýani teýtiňden wagtyndan olanmasyn ýani aýdyňda gynançlaýdan ýaly bolýar köp. Onun awa meden aydymlar gynançly aydymlar bolýar. Hawa. Neme pikir etme bir öwnüp diýmokdarin. Meden aydymlar bolsa awa on hiçlik kynçylyk ýok men üçin. Arkayınca aýdýanna. Onu ýüregim bilen, janym bilen. Awa. Ýürekden ağlar çygaýdýanna şo aýdymyň janryna göre nähilek bolsa, şoň ýyp aýdyp bilen ýöne. Ýankyja ýer bar da, şondan men ýazderdim ele adadara. Göreýin näşinli bara. Düşündim. Şoň üçin men aýalja gaýdymlar çykarýanlar. Düşündim. Awa. Şowur çykdyn. Näme diýeli? Kimler bar idik? Azad Oraz. Ýazderdi. Men. Azad Oramat. Ataşmay. Ataşyň öýdem aýtdymy? Ýok, ataş nesip bolsa Cleveland'da işläp berdi, durar on şeýle kapitallaryna eýle instrumentler, ýitine radyny şeýle aýla edip. Syomka prosesi entek başlan näldire? Başlaýan nesip bolsa, ýene şu 20 bolsa, 26-syna mı? Ya ýalňyşmam 26-syna ýa 20-sine saat 4'lerde başlaýar. Syomkany kim etdirýäňiz? Syomka ata foto diýip baýam şuýdydım. Ata foto bilýär. Ata bilýärmi atam? Şolar live studiyada. Live studio. Şolar bilen nesip bolsa, onuň ýene daşyndan kömekçiler bolar. Düşündim. İnşallah. Sagaman çykdyn. Amin. Üstünlük getirsin. Tamam. Azad Oramatov diýileni ýada düşýän aýdymlar bar. Aha. Ona senem bilýän, tomoşaçylarym bilýän. Men ýaňy şu ýazga başlamaka, sen gelmäken gıylamyzdan soradym. Leyla'na ýani giren gördüň, Leyla bardy, Mehri bardy. Azad Oramatov diýileni haýy aýdym ýadyňda düşýär diýip soradym. Olar bize 2-3 san aýdym gadyny tutdular, ýöne hemmetem şowur aýdym hiňlenler. Ol aýdym ödün haýy aýdymdyr öýdýän. Metene soraýyn. Ey biläýmedim o. Ene ol aýdym. Ha. Ayday ayday, ayday ayday, kalbimda kıyıp, sevim ayday. Ayday ayday, ayday ayday, kalbimda kıyıp, sevim ayday, ayday ayday. Ene şulaýdym, megerem Azad Oramatov üstünlügüne üstünlük goşan ýene bir aýdymdan biri bolsa gerek. Bize şulaýdym hakynda gurrun berip. Haçan döredi? Nähil döredi? Näme üçin şulaýdym tutdy? Ene. Aha. Şu aýdym meselesi bar, ene şunu ayday. Muny men aýdym däl bir pelwanca. Men aýdym da bir öň bir halipa bolanyň ýeri Maksat Ataýew diýip, Grestan. Şoň maksatçanyň aýdymy bu. Aha, öňe aýtdyň. Öň aýtdy. Öň hit bolan aýdym. Men bilemok ýadyma şonokda şol ýalňyşmasam 2004-5-nji ýyllarda şo Merfieldlarda klipler çykýar da 2000-den soňra başlady. 2006-a çendirek şeýle dowam etdi-de. Şoň içinde şol aralyklarda şulaýdym moda bol toýlarda hemme ýerde. Bir baryan ayday diýär. Şondan galda da şu bablaýdym. Ona men pikirlendim aýdasym belli. Onuň bu ýöne ayday kalbymda kıyıp ayday şu perpev nemesi drondur gaýtalamasy. Eni kuplede geçýän bolyn ýene şoň heňi diýär. Day. Näme gyssanma sen, ne howlukma sen, näme sevin ayday ýende ayday şowur heňi diýär da. O zaman meni perpevni aldım diňe. Ayday şu taýyny aldım. Öňüni kupleýädini zadyny ütgötdüm. Özüm ýazdym o heňlerine. Sözünem ýöne diňe şu taýda ayday. Şu taý dur. Ol maksatçanyň aýdym. Sırawna şu nämeden dedim şoň aýdymda şu. Sen gördüň şu wagt Azat, bize bir gowçem açyp berdiň guruluşmana. Näme üçin şol aýdym maksat aýdany tanalmady, ýöne sen aýdandy tutdy. Ine saňa sorap. Bäh. Ünserdiňmi ýöne? Aslında bu diňe ayday däl. Awa. Kemran soňky çykaran aýdymlary näme aýdym şol? Başda Bayram Hojaýew aýtdy, ýöne soň Kemran aýtdy. Awa, näme? Näme aýdym şol? Men Mejnun. Sen deli ettin meni, yüreğim yara, gel beni sara.
Ünseren bolsaň bayram aýtdy. Muny hatda bayramyň özüm boýnalýa. Edil men aýdymda kän bir ýayrama diýýär. Şeýme aýtdy o ýayratdy ýa. Awa. Ünserdingmi? Awa. Aýdaýam soňaly. Başda maqtada aýtdy, tutmandyr, ýöne sen aýdymda tutdy. Nem üçin şeýle bolýar? Beýbe. Menem agyr soraglar berýän. Beýbe. Aýt. Näme diýeň? Bu nesibedene diýmäli. Nesibede boluplar belli bir derejede. Endi men öz pikirim, şol aýdymçynyň sesine gelişýär diýip men kabul edýän köpüň şuň jogabyny. Şeylerak benim şoňra alaşmarym durma şol Bir hil aýdymça sesine gelişýärmi? Ha bir özüne her balşa bir bolýança aýdymlar var da hemme balşa hemme aýdym oňormol diýen adam ýok da. Awa. Käbirlerden plan aýdym bilýän diýe bilen ýok da. Indi diýjek bolýanym şol özüňe gelişen ok aýdyk görýän şol aýdymy. Aýdyk görýän eger sana oturmasa da şol aýdym. Ýadalan aýdym oturma peýdaty ýok şol aýdym. Aýdymda geçmedi peýdaty ýok. Geçmeden soň. Awa. Sen gaýta mümkinçe nemäňi aşağı kaçırýar şol aýdym aýtdan. Ondan aýdam mok diýen aýdam mok başda men aýdyp bilen şol aýdymy diýip boýnalyp aýrylýan. Ana bu şol. Men pikirme şol ýaly. Hemme başy hemme aýdym aýtmaly diýen zat ýok. Her kime gelýän aýdym ma. Awa. Her kime stili wa uğru wa kurdawyna gelýän aýdym ma. Emsal üçin aýdala begedijeye ey akıl bolsaň ýanşylaryk hemdem ol. Ey can oğul hemdem ol. Akmak ödün nadan bilen ey yar eylirdi. Şol begedijeye haýyş etsem aýdar ýöne gelişer öýdýärmi? Gelişme. Ana manysy şol ýaly. Düşünün. Şol. Dowam edýäs. Daway. Men del, men aýdýan, men gepleşiň senariýasyny hemişe işgärlemi diýip berýär. Bilýän. Bu senariýany ýazanlaryna Adat Oramatsyň ilkinji YouTube'a yüklenen klip diýip gözläpdirler. 2007-nji ýylda Gök Warataň öňünde düşürilen klip. Ene şeýle başlaýar. Şodur diýdim da. Tereden tak. Wah, beret mu 2007-nji ýyl. Adam arduda da bilýän perwanca. Gordy. Taşa berede. Ne keyfin ýok, aşyk boldum diýe. Näde şuňaglanym 50 ýaşadyr. Öpa bratok. Kimçiler ada? Karasa üstüne bir krup bir alanlarsın. Aýdyp berýär. Hop eden bolýar. Hop betýäne bara. Wepa. Sulaglan. Wepa agam be hawa. Nime garnaş? Öyle. Ini 2 ýurna agam bolýar. 2 ýurna agam bolýar. Bu radnoy agam menden uly. Baýly. Onuň bärdäkim olam kakymdan ul Allah. Allah ýar. Olam ağam da. Onun ikisi var ha. Ne bu ikisi vade dedi. O atlar bilýän pritsep bada. Awa. Şey dip atşan libyatka ölen. Awa. Aýlaýan onu bir gatka ýa bolen ýadaýan ha. Awa. Ýadaýan durýan da hemmeňin ýydam şeýle ýapylan bolýar tutdy näme zat dilen gizlenýärken bagyş bradas käme de işletdi görünmýär zat. Onun dördüğümüz şu toyuğu diyette onun. Yine ağam ama Murat canım ama. Ama da vadide değil ya. Onun deyince ya da. Toyun hizmetine adamlar. Onun ama şu arada burada da idadım neyle. Ayt ver. Onun to. Yani işleyat da. İşleyen bir gatı galyan, ikinci gatı gallaracak. O ağra öyle bir tros bilen çekmeli. 3 gat açmalılar gözüm öyle mi? 6,5 metre bilen çıkarmalı yok. Bir şeydi ölüp nemet der gallardık libiyotkan aylap bolin nemetti tamam. Biri yağdayım. O adam da o. Onu aydıydı. Burgat neme diýäňiz meseleydi ben planyň çağıran bolsam diýdi ay adam doradı. Ben prinsipim näçe beýik bolsa. Men näçe beýik kurlaşam ok ente geplep jogap berpeşen ok da dur agam diýen çaň oşa diýjek dip bar ýa. Sen galdyr bolýarsyň. Aşaýda bunu muçuk demala liýjek bolýan onu gidip bar ýa da. Ay bolýady.
Böyle meni ýagşdylar meni uğratdyk ha. Aha. Aynı meni açtık, rahat ettik. Açtık, bolluk golüm. Nu pani, yani kupar hopp etti. Awa. Hop. O adam yani şiyana toylar başlıyor oğlum. İlk akşam başlıyor. Karanlık düşmek. Altın yarı, altı duvar. Şeyle ovan, kıyılar, adamlar şeyle iki tarafa ay olup üç yerlere bile. Eddiler. Toyda. Onun orada da toy gece oluyor. Onun yaşlar gelmeliyden öyle var. Bak kayıtmalı gece ve binleri kayıtmalılar. Şu doğru. Ona ay bu falan oynadılardı. Daşna gitti elim yiyecek deyip böyle yaptık kapıyı. Bilen bir küp minmene bil ağır ya. Onu bil ağır ya davay değişerler şungulen deyip. Gülşvallahi nasıl yana çalıp onu tırk çalacak hakka bilyasta o fadır. Hiç mi gepler nokta o tirsta. Katrak tırk. Ondan gat kalktı onu günlük şemtere düğünü gül ya da o bindiren nokta. Bizim gül pasladık daşnaklarım gül ya on. Öy köre dar o bunu. Öy kölap gidip var ya. Niyaz malamı ne? Eydin var ya deyip oynattık da attı yani dinlen nokta. Katıyor. Kayıtta ova kayıttı. Ağırdan toydan. O toydan kayıttı ve onun ay 3-4 gün 5 gün geçti on barıp ay oradan yaraştı on gülen. Ay özüm ödem yapmayacaktı hatta öyle. Çağa da oynadılar öyle da. Onun Soyan ki nurkes elmadan soyadım aşağıda vepan var yani. Ay vepajan. Daşında gal. Suat toyun hizmetine oğlanlarım ya başka kärden bular. Vepajan var suat. İnna tuğalama. Telekeç mi? Telekeçi münglab, 2 münglab. Koyuna kitya, koyuna kelya. Tuğalama. Berekella. Sen onu teklif et. Yaşlama da atlap çok klif terden söyledi. Yine kovuze ya. Yine söyledim so hop yani adam boy hoppa. Berekella. Net tar. Ve könülleri köne işler yaplamam öden var gülkü. Näme? Şu döwürde şu wagtyň göz bilen teretseňe bar. Ideal klipdir ýöne häzir ýatlap gülüp oturýarmy? Hawa. Kösenip çıktar o perwanjan son düşüp golup. Aýdagy näme? Ona ha işedip. Zeýtdir ýa-da. Ýagda ýora Türkmen aýdýar ýorgana. Yorgana ora aýagoda. Aýaňyza ýa şu wagtda näme? Dogry. Dowam edýär. Dowam edýär. Adat, soňky klipleriň ünsürip gördük. Ütköşküs çille. Söz yok, renk verilişi, yani ssenariýasy we bu işleriň içinde de megerem tomaşaçylaryň iň gowuna yaranlardan biri senin mehriban maddi işin bolsa gerek. Gitme yanımda, canımda, uza dillerin mehriban. İşi söz yok, şol bolsun inşallah tomaşaçylaryň sevgisini kazanacak işlerden biri bolsun. Sen hakynda görüň bar, nirde düşürdiň muny? Öde bir buğdoýluk bir arpalyk meýdan eken. Bu marda. Aşavat ýolla. Atnak görüntüňiz geçip. Awa yetmäken. Awa berden waran gaýdaýyna. Awadan geçeňde bolle. Ya hawa yetmäken bolle. Çepeýininde ýylgynlyk ojorlukda kwadr. Bir meýdanmy? Meýdanmy, boş meýdan. Ana şu taýdallyk ony. Onuň bu sadyny sözüni ýazyp beren özjigimma. Berdim rat oramatov. Olam sadan özüm aýdymaýdy. Şoň aýdymy, jigim aýdymy, şoň maňa berdi agam şoň aýdy diýip. Ona aýtdym onuň şoň kotuny näme Fox döwran etdi, döwran. Döwje, hawa. Döwranjan. Şu klipde perwanjan men öňkän bir Türkmene bir özüne mahsus olan adat aýdymlanmaz bilen aýdýardy. Soň Ýewropa ähliň aýdamokdum. Onuň stoklardan hem kän SMS-ler ýa haýyşlar ýa bir şunu ýaldyrak edäýsen diýip onu şonu gözüne tutup şu klibi işledim. Hem ýeňilje hem ünsversen men yüzüm kän ulanýanda ýakyn çekip aňry çekip. Näme krupny kadr diýip. Opşym hawa krupny kadr da şu ondan diýjek bolýanym Ýewropa stiline birinjirak aýdymlan bolan soň, birinji işlemiň biri bolan soň onuň birazjyk özümi tanatmak istedim. Görseler Gowolupdyr. Tawul. İnşallah bulan bir iň işlem biri bolsun. Berekellah. Dowam edýär. Dowam edýär.
Inne adat men think kırmızı etmeli ağam. Näçe ýyldan bäri toy sferasynyň içinde hyzmat edip durýan halkyň toýlaryna. Näçe ýyldan bäri aýtşyňa görä 2005 belki 2007 şota urakdan bäri bardyr. Ya ondan öňmi? Yok, ondan öňrak. Şu toya halka hyzmat edip başlanım. Öz ağamma da ýa-ni agdapdy Muratcan. Hawa. Muratcan aýdym aýdýarda soňundan meni urup durup çyk. Yaşlarım gidişýär, böyle ýadaşýar, iş bar, hojalyk bar, alba bar. Ondan şo men gepim tümökler meni urup durdy da men şol yalan sözlemeýin 99-da 99-da oje 99-da ýa men toýlarda aýdym aýtýadym. Öz başyma toy Muratcan gelýärdi, alyp berýärdi. Topor bolup alyp bilýärdim. Topor ýöne o esas solist ol men aýdym aýdyp bilýärdim. Öňüne çykyp halkyň öňüne. O wagtlar ýadyňa düşýän bolsa, 2 aýdym aýtýan, stop berýän, planjan. Planning zakady. Zakady. Awa. Ýene-de müdürýän, ýene-de planning zakady bolýan. Ýaşa bolan bizem repertuaram az, dogrymy? Wagtam ken 5 sagat. Awa. Bizem öter 5 sagada. Ýa-ni aýdym aýdyrýan ýapylýar da. Awa. Aýyn şo da Ay, indi näme kam diýdirýän wagtlarda. Ýene soň da şükür işler berseň, şeýip taplanmaly ekenne. Dagy näme? Men muny adat näme üçin soradym aslında. Eýem 99 bolsa 2009, 2019, 20, 23 ýyl bäri. Hudaýa şükür. Goýun tejribesi bar, tonugodyň içinde, tamaşaçylaryň arasynda. Sonugod adamsynyň tanalmak üçin 10 ýyl, 20 ýyl mundan öň nämeler gerekdi we şu wagt näme gerek? Men seniň pikirini bilesim gelýär. Şu wagtdan başlaýyn. Şu wagt näme gerek? Şu wagt o aýdym gerek. Birinjiden çok aýdym. Repertuar dogry. Sözüm, sadam, yerlik kilje bolsa. Edil şu wagt dal moment bar. Näýle aýdymlar isleýärdi halk mene pikirim. Kandatlar okuşdyr görýän meni. Awa. Abaýla kwagşlaňam kommentarlaryny, aýdymlaryny gyzyklanýan hemmesini. Awa. Dostlarymyzy görýän, beýenýän adamlar menem ýazan kommentarlaryny gowy, hemmeler tuweleme diýip ýazylýar. Diýjek bolýanym, şu wagt adamlaryň edildan moment isleýän zady bir hili salihatlara aýdymlar. Bir ýüregi bar aýjak aýdymlar isleýärler edil şu wagt. Häzirlikçe planda diýip men planda diýip planyň demedem. Umumy öz pikirim aýdym şu wagtny birazjyk adamlary dıkıs ýada durady. Edilödi. Ýada durady. Indi adamlar ýada ýaşanlar. Şoň üçin şu wagt gowy aýdymlary malaýym tabaw diýok. Ene bolsun. Awa. Her ýyl durmuşda ýagdaýlar bar, ejet barlar amma ýoklar amma. Şolaň durmuşyny ýydarlap şol ýazak aýdymlar ýazmaly, ýürege ýakyn. Pikirim. Edil häzir dalmamet birinji noldan başlajak aýdymçylar, ýa-ni başlajak aýdymçylar şeýdi birak şonu bir ödüni. Her açana mara pelwanjan bir ýagdaýy bar. Aderken bagşylan atlar agdak geçsek-de şolar öňüm şol şu wagtdan şollugyna durýarlar. Täät diýsen bir hili salihatly aýdym aýtdylar. Halka özüni tanadanna sana gakamyň diýşýärli adam jep özüni tanasoň wakansoň bu zatlar ýaşlaňym gowy hökman kanagatlandyrmaly. Oňa da hökman bagşylar gerek. İki tarap bagşam gerek. Oňa ene haçyjany näder aýtsan ene bir inşallah Allah ömrü verse 90 ýaşa versen inşallah 100 ýaşasyn ýöne şu hacılıgyna durýar. Oňa ene käbir nemeleri atlandyrmaýyn, kys ondan soň şu göz bilen tanalýan adam soň wakansoň oňa gelşen ok ýaşly bolýar onda kys aýtsa bizimkiler näme aý ýaşly gelşen oklay dik görýärler. Ýalan näle dogrymy? Dogry. Bir ýaşyň öňe hereket etmeli. Şoň üçin men pikirlenýän şol başyny dogry başlamaly. Hökmany suratda ýaşlyňam, ullyňam göwnünden turjak aýdym salihatly aýdymlary köp aýtmaly. Ýaşlaryň isleglerini hökman toýda kanagatlandyrmaly. O arada mesele ýok. Toy başga bir zat, awa bunyalyk efir başga bir zat. İkisiniň aýra ýol bar. Toýda sen islen aýdymlaryny aýdyp ber göwnünden tur.
Ýöne bir öz ýüzüň karýeranda sen tanıtjak bolan makalyn şonýalykdan alman kadi pikir edýär. Ondan öň näme gerekdi? Ondan öň köprak pul gerekdi. Bu diýeniň ýanky başda 20 ýyl mundan köprak pul gerekdi. Çerkalar azdy. On gözläp ýekece o planyny wadi diýýärdi bilen. On barsan üstü gazalar ölüşük garalaman senen bar ýanda. Olam seni ýaşyrak görýän. Ha, onsan tanalmasan tanalýan edýär, senen bar paýş edýän. Elinde mysal üçin 100 manatyň bar bolsa bir haýş edip barýan. Olam sen pikir edişinden başga 500 manatlyk arana edýär da sen şuday durkan şulara getirýär da. Onuň gödäňe etdir. Şo wagt şonýalrak ýagdaýlar. Ne on diýjek bolýan tehnika da. Ino da şükür. Hemme zatda. Dogrymy? Internet çalaja bir sapar hinglenýän TikTok diýdi, Instagram haýtsyna ýükleýän görülipdi. Aňsatçyk. Üýüň içinde özüň tanadyp oturmaly ýöne. Gowlukda tanatmaly. Türkmen sözi var, kim bol? Adam bolýar. Şonýalyk men pikirme. Alaşan. Berekeler. Inni. Adat Oramadov. Gepleşimiň Batyr Muhammedow bilen bir ýazgysyny gördüňmi? Gawat geldiňmi? Sonra de adyň agdalýan ýeri bardyr. Şu gün sen bilen ýeride soň şin toplamatly rubrikamdy oýnalydyk. Taýarmy? Taýdy, soňarda iki jogada içinde. Ay. Oğlan Nurcan edýär. Tegörün oklara, no, niyeme Batyra bergi, muammaydı attı. Niyem vallahi diye düşünmedim elki, göremaptım. Niyem interneti göre açağı da attı. Hani uğradan imadan da attım. Uğrat açacağını olayım, bildiğimiz atırına. Odan üz çekmeler bir adı. Odan yok oğluydım, prosta bir oyun neydim, bir dostluk nemelik otaydıydım. Men ayta beğenýän neydim. Men beğenýän Batyrjan, şu gepleşikde pehliwanjan şol adım agdalýan bolsa men şol bergim ýok hiç gelýdim. O da şükür. Allalar o bergim mamdy. Ýok o bergim bolarmy? Neme ýok, inni boyu toplamaň manysy gepleşikde gatnaşan mihmanyň söz waýlygyny barlamak üçin. Sen maňa şu gün irden saat 7-8-lere turansyň. Sondan beri näme işler ederim, gurrun ber. Aýna planyň ýanyna bardym, plan etdim diýdi, gurrun ber. Men haçan elim şey demde, diýen sözümde durýan. Men bir söz aýdýan, sen şo sözi aýdyp, manysyny ýitirme, ýöne toplada dowam edýär. Taýarmy? Taýýar. Gitdik ondan. Adat Oramadov, şu gün nämeler etdiň? Yekejem. Şu nirden turdum. Ondan adat bolşaly, ýunýan, daýdy. Çaýnakar ýan. Çaýnakarda nurtmina kofeji içen. Ýumurtgaçyk çakýan. Çakdyňmy? Çaktym, ýekedim. Howluk manzyk demedýän. Kileyledim ýa-ki skawarotdan tapyny. Gowşokdy da birden tutsaň aýlany bilýär da. Onuň kileyledim de ýa-ki bir dur kofejim içen nädip aknodan seretýän olayım. Adat Oramadov maşinda geçip bar ya. Oho. Gıygıryan. Gıygıryan. İşte nokta. Ilgap telefonumu ödleyen zaryatta oýtdyrna. Onu soğurup alıp aýlajak bolýar. Keppe. Näme? Keppe. Aýlajak bolýan olayım. Keppe dip dostumma da. SMS ýazdyra oğlum boldy di. Aýtdy bolýar. Ay onun indi oň adam aýlajak bolýar muňa da SMS ýazjak bolýan kynna. Bol adatçan ilk gör çay çağırayna şunu dip aýladym. Fermasy jaňat ýara. Klip düşmelim de. Adam goýdum inne. Adam ýüri problemi çykdy. Fermasy jaňat aýdýa. Şo taýda men gurnap bilemok, syganok, men gaplam ýerleşen. Men Avtobus uradoyn men o diýdim bolmasa. Bolmasa uradoyn diýdim. Avtobus uradoyn diýdim. Zatlan alıp gaýtda başga ýerde urnaýsan diýdim. Etjek bolan edip bolýar şonda urda. Kynnar şol. Näme kynnar? Kynnar ýa-da mu maýdanda kynnar ýa fermasy. Adam maly, keppe dozam maly. Fermasy kellen iydi bi. Gaharly toy eýesi. Owarmadım.
Qaharlı toy edi. Jaňa diýe qaharly ödem toy edi. Ýa-mı naharly. Ay diýe düýünki diýe tamadan diýe men diýe gowrumdan turmaz sen diýe öwwal geldiňe şonda atdy maňa. Rahat Şarif. Rahat Şarif diye kovdu diye men şonu görjekdim diye de. Sen getirenin diye halamadım diye. Okumaken. Ay bir gelmeýilen bir olam. Evet. Adını ettim onu. Halama ay Rahat Şarif diye men gowurýadym oglum şo diýip durdan tutturmadyň. Tam adam öldü o diýip. Galan ömürjüme diýim tam öldü. Badi mi ýa diktir özüňiz görüň diýerin idim de. Aha, tamam. Ay onun şeyde bor amcan ayıplaşma innikile diýdim mara men goşulma şonu ýazada diýdim. Aw ayıplaşma menem gowsun etjek bolum diýdim de onu. Batyr Muhammedow. Batyr Muhammedow birden ýanky azadyň bolşýaly gözüňe inanmardyň. Batyr Muhammedow geçip barýar. Ýanky ýerden. Ýanky ýerden azada bile esti Batyr Muhammedow bile geçip barýar. Senem gıýyrdyň. Ilem sumkaly. Algy. Gıyırdım. Ey! Bergin ver algın ma Batırdan da. Öňmen çıkardı da. Bilýän mi? Öň şeytti da. Sandaýynda şimdi. Penjere açyp atmadan gıyırýan. Ey! Hemmek şemest ya. Aw bir ýerge bar ya. Gıyırýan. Batyr algyň berdi. Batır bergin ver. Batırdan algın madyr ey adamlar diýip gıyırýan. Para. Şey diýe, elni. Şey diýe. Benim geldi yani bolin var ya yok git paraya da. Dograma insan kutuşu. Dograma. Batır dograma uğur ya da. Bilýän ne? Dograma uğur ya oli. Ayşin ýüklen roş diýinde SMS ýazdım. Batırjan, abede dograma uşya, gençen dograma diýe gelsen aýda at diýdim bana. Bilýän dogramany uğur ya da açyljagyny bilýän ne? Aýanyň SMS gelen o karaş otir. Ay davay jaňat koraýyn diýenem madam elem öçükdi. Terdir çaýsa diýlem näme şonu birat diýler öçülik goýýar. Onuň ay bolýa karaş otir. SMS ýazdy. Şundanam dograma uşýamy diýip. Şä diýdim menem ýygyna ýazdym. Geldi. Aýandan geldi. Gulala ulyp kol. Gulala ulyp kol dograma ýydyk. Aw Batır janym ey kölebedi. Minnettar. Ağam canım sağ olsun. Rubrikan kan wagtlar oýnamana bolýan. Şugun ýörit azap gelýär diýse suntaýyn. Hay sağ ol Bulat, minnettar. Dewam edýär. Ada. Eger-de jogapsyz goýmaly bolsa, deňe günüň urgusyny jogapsyz goýmalylar diýip Muhammed Ali belläpdir. Eger jogapsyz goýmaly bolsa, deňe gün rüýar, şöhleti. Deňe şonu jogapsyz goýuň diýip Muhammed Ali aýan eken. Inni soramy sen soramy şeýle gelýän negativ pikirleriň, hereketleriň ähletine kelläňi aňyrdyp jogap bermäge çalyşýanmy ýa-da üns bermän bilýänmi? Men hiç şeýle şolatlary üns beremok. Säp diýsen üns bermeler her gelek ýagdaýlar bolýar da sen näşe gowulundy da emmekşe yaramak mümkin näle. Onuň her adamyň öz dünýä garaýşy bar, pikir bar. Ondan diýjek bolýanym şolatlara üns beremok mene. Kelleme mağurdamok. Näme der geçip gider diýler. Etýürer kerwanyň sen. Şoda şonu aýtmajak golumda. Ýa, halk naklymy bar. Hawa naklymy diýende opşym biriniň tomaşaçylaryň mara öwüne değmejek bolup şonalary etkeşek golumda. Men özümde bir ýagdaý bar perwanjan. Men hiç açan hiç kime elbette ýazamagam. Diýemagam. Sonra da oraya isten adamdan hiç kim ağlamok. Pul meselesinde melçi küçük ağlamalar hemmek iştede bolýan. Hotlar üçin. Ýöne esas zatlar aýdyp ötýän. Pul meselesinde albergi isten adamda da bolup bilýän. Dostuňdan mal bilýän, senem beri bilýän. Men şoňa awa hemme zada wagtyndan öňetmeli. Sen maňa mysal üçin bir zat berseň, men şonu sen tek soramazdan men sana eltip bermeli. Taňry arkasyn, Allah arkasyn düşünýärek ýagdaýymda kömek etdiň. Men sana minnettar diýip şonu eltip gaýdýan soň sapar näme dersiň sen?
edersin. Dağı näme? Ýene-de. Dağı näme? Ne şon jogap gaýtarmasanam, ýene-de edersin ýani dostuňdy uçyn bolan ýani nemeden gaçýanda diýjek bolýan. Şoň üçin şo zatlara men hiç açana hiç kime erbetlik diýemok. Awa. Düşündüm. Ýüregimde erbetlik ýok, hiç kim bilen. Şoň ýallarda da ünsem beremok. Berekellah. Sen gowy agladyň seman aslında. Kard almagy hemme kişi basar ya, ýöne kard bermegi hemme kişi basaran okdy. Senin pul sorasalar kard berip bilýärmi? Şu ara şu mesela gelsek. Aha. Ene aydalyna şu 5 varmak elim. Hawa. Indi şu diýeli şunça pulum var. 50 tane bar 2 3 4 5 pulum var men. Barca pulum şu jolupda. Gelýär. Dostum arada, tanışım arada hiç geli gururum yok. Hawa. Çizoya demelýär mesela üçin. Gelýär. Çizoy diýdigime meni tanıyan sen onu edir o gatnaşyp görülmedik adamlar. Gelýär. Durmuşda bolýar, hemmek işte de bolýar. Oglaýarjak. Kardy ber. Lança kömek et diýip gelýär. Senden biter diýip adam pagyr umyt edip gelýär. Allah aşkına. Şundan awur biterler bir. Şundan kömek etmedimika diýip gelýär. Hawa. Men şol boş goýmak şu 4-sini berýän. Şu birine de galýan. Meňe de gerekde hojalygma. Dağı näme? Sowal boçuk gerek, çağılan eýle-beýle bolar. Kakacan, täze parada näçe gerek diýdiň? Sonra aly gotirdiň-da. Näçe gerek diýdiň? 2000 manat gerekmi? 20.000 manat gerekmi? 2000 ma. Ya 20.000 Şu manat. pulum ýok. Sağ ol lan minnettar. Uman Allah wa sonnala ki men häsiýetim. Inni, adat, biziň gepleşigimizde megerem tomoşaçylarymyzyň iň garaşýan rubrikalaryň biri. Şu bolsa gerek, hawa ýa-da ýok diýip atlanyrlar. Biz seň üçin 35 sany tory taýýarladyk. Sen ýa hawa ýa ýok diýmeli, ýoksa bir söz bilen jogap bermeli. Men çalp sorarym, senem çalp jogap bermeli. Bolýar. Gitdikmi? Daway. Leyli Cleveland'dan soňra adamlar gowy tanadım hasam. Ýok. Aha. Aydymda gaýtalama sözler, kän gaýtalanýan aydymlar halaýanmy? Ýok. Günüň dowamynda asla aydym aýtmaýan wagtyň barmy? Ýok. Doglan günüňe sowgat berseler gowy ýa-da pul berseler. Pul berseler. Ýaňy tanalyp başlan wagtyň awtobusa menüňde tanasalar utanýadyňmy? Sadece. Dograma garmak halaýanmy? Ýok. Dograma garyp otyrkan etini alyp ýemek halaýanmy? Hawa. Kiçi wagtyň gaty erbet gorkýan haýwanyň badymy? Hawa. Aşwat haýwanyň gorkýan? Ýylan. Senin sunuğodu taşlajak inni diýen wagtlaň boldymy? Bolly. Näme üçin? Aydymlaň diňlenme. Ay wahy. Diňlenmeýän wagt bolýar. Düşündüm. Başga welaýata toýa gitmek kyn görýärmi ýa-da höwesli gidýärmi? Höwesli gidýän. Başga welaýata toýa gidýäňde biýhanhanadan sabun, şampun alyp gaýdyp gördüňmi? Sağ ol, alyp gaýdyp gördüm. Toýlajyk. Tegilecik. Bolýa. Telefonyň jaňyna öz aýdym goýýanmy? Ýok. 50 dogrulan çor bolja tam dursan sosun näderdiň şu wagt? Wahy. Düňdörürdüm diýäňmi? Bulawryan. Boşa diýärmi? Maşina var ya, kan tötänik bilen radionu açaňda öz aýdymyny eşitseň ýakymlymy? Elbetde. Elbetde. Uçordan ýa-da otludan giza alyp gördüňmi? İkisinden hem iýja alyp gördüm. Telefonunda parol saklaýanmy? Ýok. Senden soraşman telefonuňa elleseler gakaryň gelýärmi? Ýok. Gowaýdym biderek aýdymçyny meşhur edip bilermi? Elbetde. Aha. Mysal getirip biljekmi? Ay men kellämde baýanymyz mutal etdirmän. Ýok man bolýar şu. Gowaýdymlygyna galýar. Häsiýeti üçin näle? Sunugodu üçin gowaryan aýdymçyň barmy? Hawa. Başan ýaly. Häsiýeti biderek ýöne sunugodu gowaryan. Gazy suw toýda wagtyň üstüne çoguk gördümi? Hawa. Näme etdiň sonra? Ay näme derdi? Süper ýa. Aha. Razıya çen bolýar. Kiçi wagtyň ruçkany ýöne dişläp oturýan klasasyň barmy? Bady. İlkinji klas ýolbaşçyň ady adyňa düşýärmi? Hawa. Ady näme? Şadurdym ol. Sadyrdy Molim. Futbol ýa-da UFC? Futbol ýa-da. Bolýa. iPhone, Samsung. iPhone ýa-da. Nokia, Motorola. Motorola. Gaça öwünjeň dostuň barmy? Bar. Kim ol? Ken. Ady näme? Birini aýt, birini. Aýtmaýyn. Bolýa. Bolýa. Ba, Ken. Köp gurlayan dostuň barmy? Hawa. O haýsy? Gurwan. Gurwan, hay Gurwanjan. Bolýa. Bagşlap bilýärmi?
Hawa. Elbette. Balağın iyidi qaterbet xapa bolup fenomenu bilmän konserde ýa-da sahnada çykyş eden wagtyň boldymy? Yok. Eden ýagşylygyňa ökünen wagtyň boldymy? Yok. Birine qard berip iyidini alyp bilmedik wagtyň boldymy? Ken. Sen birinden qard alyp iyidine berip bilmedik wagtyňamy? Hudaýa mene reski derru berýär. Bolýa. Bolmaka. Aydymyň şowly çykjagyny öňünden bilip bilýärmi? Duýýarmy? Bilir ýaşol çalaja. Bolýa. Senin duet aydanyňkany göremdik. Özüň isläň okmy ýa-da başga sebäp barmy? Yok şol ýadym adam şonu. Pil dep bilýärmi? Pil bilen. Gururum söz. Berekella. Soňky ýerde kaçan ýerge pil aldyň? Ay bir 2 ýyl olur. Nahar bisirip bilýärmi? Hawa. Näme nahar? İstendik naha. Unoş. Unaş gururum söz. Kesip bilýärmi? Kesibem bilýän. Şundan Ýaýbam bilýän. Bereket da. gullukda öwrendiňmi ýa? Yok öýde men edýän, kän edýän onýalyk işleri. O geleceğim bilen öýde nikahwadyň boş wagtlaryň bolýar. Men özüm edeli şonýalyk geçirýän men. Naharçyk pişirýän. Eýdýän, beýdýän, öýe rastalaryň bolýan. Şolatlaryň bir lezzet kellädi. Näme? Üt götmeli barýandy men. Nime? Kahwaçyk. Gorkyňdan edýärmi ýa şeýle? Yok gorkutanım däldim. Sağ ol. Yok. Bolýa. Qymmat sowgat alsaň, ýygyny da gaýtarmaly bolar diýip ala edýärmi? Hawa. Ata watan ýyldızlaryny gepleşige çagyrmaka gördüňmi? Hemmesinem gördüm. Berekella soraglary. Ähli soraglara dogry aýdyp jogap berdiňmi? Hawa. Semleýäsmi? Hemleýär. Minnetdar. Şahirleň birine bir setri bar, durmuş ýerde geçde göwnüne deger diýär. Ona bilýän. Durmuşyň hemme günleri şowluklardan bawarat däl. Arasynda şowsuz pursatlar imkanlar. Hawa. Şeýle pursatlarda sen nähili görüşýän? Bä. Men bir şuat gow zat ýatlatdyň da bir waka. Men durmuşymda hiç açan yüreğimde adamın yüreğine galýar. Elbetligem bellik korkalya, gowulgan bellik korkalya ýöne. 2008-nji ýylda ýanglanýarym telewäsleşigine gatnaşdym. 2007-nji ýylda Batyr Muhammedow bilen Atajan Kakaýew mardan ýeňji boldy da. Bulary görüp höweslenip meniň çykasym ben 2008-de çykdym. Çykdym da Hudaýa şükür menim ýeňji boldum. Inni Mar welaýetinde ýeňji boldum, inni men Aşgabatda gitmeli. Şol pursatlarda repetisiýa gatnaýan wagtlam, agşama toýum, ýerden gidýän repetisiýam. Ondan abet çöreğim Ejemjanyň ýanyna ýerdim. Ejemjan balnitsada da. Ondan aralykda şol 3 tagady Ejemiň ýanyna geçirýän. Güne şonýaly regulýar gatnaýan. Toýum ýok bolsa hasam gijirä oturýan. Onun gaýdylýar balnitsada ýatyp bolmak ýanyna. Indi diýjek bolýam Ejemjan ýarany okdy şo wagt, hassa wagtlarda. Şeýdip Mar welaýetinde ýeňji boldum. Inni Aşgabatda, paýtagtymda Akşehermede Aşgabatda gaýtmaly bize şeýle bar beýendirdiler. Berde çykyş etmelisiz. Jemleýici finalyna diýdiler. Muňa da beýenip Ejemjan men garaşmaya hassa diýip bolýa. Aýny muň gaýtmagyna da bir hepderek töwerek bady. Bady bolim. Şo wagtlardan geçdi on Ejemjan amanatyny tapşyrdy da. Sen bärdedinmi? Aňyrdadyň. Aňyrdadım. Tek Aşgabatda gaýdamak. Onuň Ejemjan gaýtdy, dünýäsini täzeledi. Inni berde çykyş etmeli final günü. Ondan soň Ejemjanyň gün 7-si günü. Gün 7-si günü. Ne repetisiýalaram bar, aýdymam bar. Onuň men gitjek geldiň, gitjek geldi. Gitjek habar gelýär, men gidip bilemok. Olaram durmuşdur, adamyň başynda bardyr, hiç zat näme etmem. Git çykyş et diýär. Ýok, şo wagt şo maslahaty berýän adamam şeýle urhalamok da, şo wagt. Hiç zat gerek gel. Men bir zat bolýarken Allahyjan inilen ömrü zok bolsun Allahyjan şu.
senin adamın ejesini yitirenine bilýändir. O duýugy bir hili asman basan ýaly senin üstüňde. Şeýle kyn men düşündirip bilemokda şo ýagdaý. Men aslan ejeçil bolamsoň, körpe bolamsoň, ejem madan başym typap, uzoklap, ejem bilen bir howry ýalakdym da, bir ejem bilen şeýle. Kakam jan bilen hem şonu ýalak ýöne, esasy eje bir eje bolýar da ol ütdeşik zat. Onun duýgusyny, onun mährini hiç kime düşündirip bolmaýar. Her kim öz ejesine göre ýandyr onun mährini, duýgusyny. Ana şonu düşünýär. Onun gaýtmaly boldum, gaýdamak, çekkel, final gününe de diýilýän onu ejemjaň ýetine düşýär. Ýa-da ejemiň 3 sowully. 3 geçdi. Niyetine çelli bizde dogam edýärdi. Ondan soň anlalyk, jumalyk 40 gelýär. Onun ýanky ýagdaý boldy. 3 sowully mihmanlar dagady. Menim içekke hiç ilgi çekler oturum. Kakam jan çağırdı. Hemmemizi gyzlanmazy, oglanmazy. Hemmesini hoşarlanmazy. Kim ma bolsa gelin. Şu şeýle ýagdaý, şu gitmeli bolýar. Dedim hi garşyňyz nemäňiz bolsa aýdyň närde ýeriňiz bolsa azat gitmese bolanok. Şol ýagdaýa şularda diýdi, höwes edip ejete höwes etdi. Hemmemde höwes etdik. Azat uğrada aýlyň şoňa diýdi kakam. Olaram her kim bolly kaka sen näme diýsen şo bolýar diýip oturdular. Benim kakam men gitmeyin, men gidesim merenok. Senin yüreğim bilen aýtjan kakam men gidesim, hiç zady höwesim ýok, gidesim merenok. Ana şo şowsuzlyk diýen bir sot. Şo taýdy. Gidesim merenok diýip durna bolim. Kakam bir söz diýdi da. Ejem paýyr. Kakam aýtdyr. Manum diýdir sen. Men bilýän wagtym boluberendir. Ýagdaýda men kyn ýöne eger men şo ýagdaýa azaty düşüräýsem, şo şowsuzlygy azatçan düşürsem, saklasaň men rady dällerin azaty saklamaň diýip bilen ýaly. Kakama şonu aýdypdyr, kakam aýtdy. Yüreğim bilen aýtjan şonu ejeň diýdi, maňa tapşyryk giden zady men boýnumdan aýyrjak şonu diýdi. Ana oğlum git senin ýöre diýdi. Ejem şey diýdim diýdim. Awa diýdi. İl bilen işim ýok diýdim kaka. Men ýöredim. Esbar. Takalmaly. Eşiklerimi tertipledim. Öňüne giýjeligim gaýtdym. Taksi bilen. Geldim bärde de bolara yerim ýok. Taksi bilen geldim. Da şol zalarda şeýle çörek tat iýän bolýan. Nime bady? Iýän kabine çykdy ýa, içinde yatyp bolýardy. Barar yerim ýokdy. Buraya geldim. Çöreğimi yiyen, zakat eden bolýan şo taýda ýatýan. Oňsoň paňaçyklar zatlar, aýnaçyklar bar şo taýda bildirme, şo taýda hem çöreği yiyen, hem sakalmy ýan, hem saçym taraşdyrýan, eşeklerimi giýýän şo taýdan günlük şeydi birak mydar etdim. Gatnawrak. Oňsoň şonda bardym, çykyş etdim. Ýa-da durdurdular meni. Şeýle düzýärler ha. Sahnaň ýygyna mukammal köşkünde. Konsertlarda ağlap dur, gözümden şo şowsuzlyk gaýmy. Allah janyň. Ejemjanyň ihlasy, kakamyň şol hemmesiniň beren gollawy bilen şo taýp bardym da men. Şo taýda galan bolsam. Hem ejemjanyň isleg koýardy, arzuwy, hem men arzu bilen puç bolardy. Ýa-da çykyş etdim, ýerine dur. Hemmesiniň ýerine goýdular bolan. Men hiç ile bayraga garaşamak, ýere garaşamak diýejem jan. Diýen etdim men, özüme ağlap dur. Ýanymda da arzu ulyp, daşowdan bir men bilen boýdaş bir gyz bar, boýma bara goýýarlar. Bilem goý ağlama durmuşdur, şunýaly bize dedem näme boldy zat diýip göwün Koreýada çaga. Şoňla dostlar boldy köwün içinde. Şeýle goýdy eken. Ana ardyjan ta bolsun, niýde bolsa da. Ana adym tutulýar. Ondan amma olen ey Allah jan. Adym tutulýar ardy bar sen niýe da şu bolsun bäri. Kulağım eşitýän şonu.
Ýöne bir hil bolup durna. Bar sen çagyrýarlar da atdy ýa-da. Şit ank boltun, ank diýende soňra men wara Hudaýa ank şowat. Kellem bir hili näme diýärmi bilim. Bardım. Adım tutulup dur Allah can ýa-da. Men durmuşumda heme iň şowsuz günüm, iňem şowl pursatymda şowat. Şo ikisini çakışdyran ýerde şowat şowsuzlygy, şowlugum geç gitdi da şo taýda. Ýeňip geç gitdi. Allah can begen ýan geçip ağlayanna. Gürlemeli. Gürläp durma ağlayan. Onu vatanna zatda görkezýärler ýa-da bir bölüşmemelerde görkezýärler o. Ay dostum. Ay sen ýaly ýeňi gördük golyn ağlatdyran görmedik zatdyň gowna degenler bolla. Men ýüregimde galy şo. Meni oň üçin däl düşünmediler men. Ýüregim näme üçin ağlaýar? Durmuşum. Nähili? Nädip men şu taýlarda şeýdip köselip çykýar pähliwanca şu taýdan batna. ýa-da şu mukamlarda nimedir repetitsiýa bolýar. Aýda stolla ýetden şeýdip mudar etmeli. Ýagdaý ýok başga. Ne gulluk doşunma şu taýda şo var. Ne kurs doşunma, ne garyndaşynma, ne doganymma, ne dostumma. Ýekheje adam tanamak şu taýdan Aşgabatdan birine bolsa men aýyş etjek. Bir gijrama bir saat 2 saatda ýatsam ýene de gaýtýan men akuratja bolar dip aýyş etjek-de. Onça zatlar Allah jany geç gitýär eken. Ana şonda diňe sussoň pes bolmaly, diňe öňe bolmaly. Adamym öňe bolmaly. Ana şonda ýagdaýlar. Geljekki işlerinde de diňe üstünlikler ardy bolýar inşallah. Taýýan. Awa. Beň bilen Adat gepleşiň şeýle gyzyk boljakdygy men bilýärdim we hakykatdan hem garaşan tamamy çykdy. Taýýan. Ilki bilen aýan gaýtşyň ýaly gepleşiň soňuna hatda özümden şeýle bir täsirler, duýga düşmänmeden duýmanarlyk. Sana bu duygular üçin, bu täsirler üçin meni bir edek minnetdar. Taýýan. Goý seň janyň sag bolsun, goý ýakynlaryň janyň sag bolsun. Seň üstünliklerine guwanmak, guýsanmak hem bir ýakynlaryň ýetsin. Gepleşiň jemle hiç bir tadynda näme? Tamaşaçylara bir aýtsak diýjek, radyň bolsa ine kamera başlasyn. İlki bilen Pähliwanjan tiziň şu agdy bir toparyňy bar. Awa şu şeýle bar. Gowy gepleşikde şu hemme maşallah zor pären başynda daýdandan kakymym bor ýa diýip kakym sana gowy arzular etdi. Sağ olun. Pähliwan diýdi. Salihatly bolan şeýle gowy gepleşik gelip görýär. Çanam hemmesine bor ýa. Haýsyn dorosyň aýdy bilýär. Şol şeýle de minnetdar şu gepleşige meni ýazdyňa men üçin şu uly hormat. Men beýenýän. Şu durmuşda şu eden işimde bir ýatlanyp durýanlygyň alamaty çala. İşime de şuňa hormat edip dostlarymdy şeýle çagyrsa gelsek şu gepleşige men ýüregim bilen beýen. Sağ bolsun aýdýan. Etjek arzum şu ýurdumyz parahat bolsun. Azuda watanymyzda, jan watanymyzda diňe toý bolsun. Şu hemmelen arzular hasyl bolsun. Şular doma bolmady diýen bolmasyn, hemme kişi arzu edýär. Janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. Ýojoklar elmdam awadan bolsun, başlar dik bolsun, işlerim rawat. Ay berekeler. Sag bolar, minnetdar. Gelenige minnetdar. Nesip bolsa da Ata Watan ýyldyklarynyň 2-nji sezonuny, 2-nji mewsümine ýene de size garaşýar. Ullukan sahnada, tomoşaçylyk inşallah. Indi birinji bir nesip bolsa maýda ýapylýar bu sezon. 2-njide ýene garaşýar. Şowlu bolsun. Ine mehman tomoşaçylar, ine şunuň bilen Ata Watan ýyldyklarynyň ýene bir tany jemleýär. Bugün hepden birinji güni diýmek siz bilen ýene de Ata Watan TV kanalyna bir ýyldızlarymyzyň bir bilen taýýarlajak gepleşigimizde diýdarlaşmana gün bir hepde galy. Şeýle gowy gepleşikde, şeýle tüýjü söhbetlerde diýdarlaşýançak. Bu bolsa daşda däl. Inni karynjy diýdarlaşýançak, hoş, sag bolun.